Salam alik. Begli Qurban Eliflerin döwleti maşgalatmy ka? Owa gelin geçin. Şu an begle çağlar bilen turmuş geçin otuyor. Aydım tarlan ince tarlar orada otuyor. Geçin. Salam alik. Mehran vatandaşlar ine görüşümü diýäli, bugünkü günüşler ýaly biziň ýaşlarymyň, ustad halipalarymyň, halk bagşylarymyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny ine bugünkü gün öz kakasy bilen gyýjagady. Şol halipalarymyň, halk bagşylarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýaşlara öwredip, ýagny halk bagşylarymyň ýerine ýetiren aýdymyň öz bolşy eheňi bar. Bu ustad halipalarymyň, halk bagşylarymyň ýerde Oradiýel Ilyasowyň, Mena Garaýewiň, Sahy Jebbarowyň, Ödönýäp Nowatywyň, ýene de bir näçe ustad halipalarymyň goluna saýran bu aýdymdy bir näçe bagşylarymyz ýerine ýetirip dutarda eň owadan aýdymlary halkyň kalyna tiňdiripdirler. Edizonlar, ine görüşimi diýäli bu ýerde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip otyrlar. Elbetde çağalara kiçikliginden kakasynyň aýdym satlygyny dowam etdirmegi bugünkü gün biziň her birimizi diýsen onrya. Onu hem mehribanlar. Häzirlikçe bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyňa bir söhbetleşýüňizi şu ajaýyp watan hakyndaky aýdym bilen dowam edýär. Seninki başım gowram, watan saňa ýarasam. Gebem ene togabım, kıvlanata sogabım, iki çakma jogabım, watan saňa ýarasam. İki çakma jogabım, watan saňa ýarasam. Namusum arım deyip, yalnızım barım deyip. Vakti men gitsem köyüp, watan saňa ýarasam. Vakti men gitsem köyüp, watan saňa ýarasam, watan saňa ýarasam. Mehran vatandaşlar, ine görüşümüz ýaly ýa bu sogadan ýa gapydan giremizde ine Begli Qurban Elif ýa öz gyýdyna aýdym satlygynyň inçe sırny bagşçylyk sunugatyny bir çağatyna öwredip duran pursatyna geldik. Elbetde şu aýdym satlygynyň öňüňen her bir adam şol aýdyma maýyl bolup ýa çağajyklaram, agtyklaram hökmany ýagdaýda aýdym satlygy bilen dowam edýär. Bir karar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynç döwrüne gahrman arka dağımyzyň, hormatly prezidentimiziň, arka dağ ferdarymyzyň tagallasy bilen biziň her günümiz toýlary, bayramlar etlenýär. Her bir toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň ýaraşygy biziň medeniýet unut ustadlarymyz bolup dur. Ýurdumyzda geçirilen her bir toýda, bayramda biziň ustad halipalarymyzyň, halk bagşylarymyzyň, ýani kompozitorlarymyzyň, aşirede estrada aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň geljekki ýaşlarymyz öwrenip, halipa şarty görni dowam etdirýärler. Edizonlar, Begli Qurban Elifiň babasy Ýagmyr Muhammedow ýani ir döwürde öz aýdymlary bilen bir meşhur bolup ýani 1955-nji ýyldan 2006-njy ýyl aralygyna özüniň aýdymlary bilen
halk içinde meşhur bolan Ustad Halipamız. Ol Halipanyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bugün Begli Gurbaniýelli ýene-de oň agalary iyidi derli halk köpçüligini toylarda, bayramlarda çykyş edip aýdym saatlygyny bagşçylyk ýoluny dowam etdirýärler. Edidoganlar şu gün biz Begli Gurbaniýellileriň döwletli maşgalatyna da ine öz agalary bilen hemmeti bir supraň başyna jemlenip täze aýdymlaň, halipalaň aýdymlaň inisiatorlaryny öwrenip aýdym işläp oturanlar eken. Häzir şu Begli Gurbaniýellileriň döwletli maşgalatyna bir supraň başyna jemlenen ine agalardyr, doganlar bilen tanış etsek. Ine Begli Gurbaniýellileriň maşgalaty Ardygul Gurbaniýelliwa ine on gapdalçygyna oturan gyýjagady Begül Gurbaniýelliwa ine Begli Gurbaniýelliwine on gapdalyna otur ine on gapdalyna oturan bolsa imsi Baýly Gurbaniýelli ine on gapdalyna Toýly Gurbaniýelli ine bilen Murat Gurbaniýelli ine meniň gapdalymda oturan bolsa Nabat Gurbaniýelliwa. Edidoganlar şu bagşçylyk sungatyny dowam etdirýän, estrada aýdymlary aýdyp halka ýetirýän Gurbaniýellileriň döwletli maşgalatyny, ýagny özleriniň çağajyklary, doganlary ählijeti bagşçylyk sungatyny, estrada aýdym sungatyny dowam etdirýän ine döwletli maşgala diýsek, megerem ýalňyşmasak gerek. Edidoganlar bizim ata-babalarymyzyň pähminden ugralyp uly başlar, kiçik işler, mihman atandan uly diýişleri ýaly sözümizin başyny Toýly Gurbaniýelli bilen başlamakçy. Toýly dogan gepleşmede hoş gördük. Ine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiziň, arkadaşly ferdarymyzyň tagallasy bilen bugünkü gün biziň Ustad halipalarymyza, halk bagşylarymyza bir näçe estrada aýdymlaryny ýerine ýetirýän bidin son ustadlarymyza hormatly prezidentimiz, arka dagly ferdarymyz şeýle uly hormat goýar. Bugünkü gün Bagtyar zamanamyzyň Bagtyar döwletli maşgalaty medeniýet ustadlar diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Netiniň babaňyz Ýagmyr Muhammedowem ir döwürde ýumut bagşy ady lakamy bilen bir halk içinde özüni tanadyp bir näçe halipalarymyzyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdypdyr. Netidem tänem şol Ustad halipalarymyzdan gelýän arka halipa şähertlik ýoluny dowam etdirip Oradiyel Alyazowyň, Mäne Garaýewiň, şeýlede Ödönýa Nowatowyň Ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir estrada görnüşini, şeýlede duwtarda halk bagşylamynyň ýerine ýetiren äheňini aýdyp halka ýetirýär. Ýene tez şol aýdym saatlygy bilen meşgullanmanam, eýhemde teatrlarda da sahna keşipleri bilen halk içinde bir näçe sahna oýunlary bilen halka çykyş edýäňde. Ine şu pursatda hormatly prezidentimiziň, arka dagly ferdarymyzyň döredip berýän mümkinçilikleri dogrusyny, şeýle-de halipa şähertlik ýoly barada kelamagyz gurrun berseňiz. Biziň gahrman arka dagymyz, hormatly prezidentimiz, arka dagly ferdarymyz bize medeniýet sunudy işlerlerine gatyken, ullukan, hormat goýaby, owalarda, etraplarda, şäherlerde medeniýet öýleri, çağalar sunuwat mekdebini, şeýle-de teatrlary açyp berip şu halipa şähertlik ýoluny gaty hormat goýýardy. Bizem şu arka dagly ferdarymyzyň, hormatly prezidentimiziň şu bize edýän mümkinçiliklerini jogap edip ine bizem şu aňyrdan gelýän halipalarymyzdan gelýän sunuwatymyzy şagalara öwredip gowy keşipleri ýerine ýetirmäge, şu aýdymlary ýazmaga, aýdymlary işlemäge şeýle gowy studiýalar, saz gurallaryny alyp berip arkadagymyz bize şeýle hormat goýup sunuwat ýolunu dowam etdirmäge ähli şertler döredip berdi. Gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiziň, arkadagly ferdarymyzyň ömrü uzak bolsun, görjek günleri gowy bolsun, il ýurt bähwetli tutýan tutumly işlerim rowaj alsyn. Özüm arada aýtsam, men çağalykdan biziň ýa-ni bellek geçişiňiz ýaly Muhammedow Ýagmyr biziň babamyz, ondan soňra öz kakamyz Meret Gurbaniýelli bagşylyk edip emmine halipamyz Aşyr Ýagmyrow barýanky daýymyz bolýar olam. Şulardan menem öwrenip bine şeýdip şulan halipalaryň ýoluny dowam etdirip
Biz maşgalada 4 oğlun, 4'ümizden biz şu Aydym Taz bilen bagçylyk bilen töweleme ýurdumyzda geçirilen toýdur bayramlarda, çärelerde özümizin halkymyza başardığımızdan hyzmat edýäs. Diňe men bagçylyk bilen meşgullanman. Men özüm teatrda işleýän, Kakhetranyň medeniýet bölüminiň teatr studiýasynda artist bolup işleýän, täze oýunlar goýup halk köpçüligine hödürledik. Ýurdumyzda geçirilen toýdur bayramlarda, çärelerde ne doganymyz bilen bile çykyş edip gelýär. Gelecekde de nedip bolsa arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň, arkadagy serdarymyzyň döredip beren bu mümkinçiliklerini jogap edip gelecekde de nedip bolsa täze aýdymlary işler. Halipalardan gelýän jogollamyzy nedip bolsa çağalara öwredir, çeýdi binha halipadan şägirde geçiberer. Dogry berleýäňiz, görýäňizmi? Maşgalamyzda ne çağalamyzda Aydym Taz sunuwatyny, bagçylyk sunuwatyny dowam etdirýär diýdiňiz. Indi siziň maşgalaňyzda öz gyýdyňyz, ogluňyzam Aydym Taz sunuwatyny dowam etdirýärmi ýa tahna keşbini jananyryp artist bolup teatrda çykyş edýärmi? Men töwelimne gyýjadym, Aydym aýdýar. Ne Kakhetranyň medeniýet bölüminiň folklor toparmady var. Bizim öz teatrymyz var. Şolarda çağa keşipleri bolsa, folklorlarda çağa aýdymlary bolsa, ine nawatçan şo zatlary okuýup bar, gelecekde de netip bolsa bizim sunwat ýolumyzy ýöredir diýip inanýan. Ne galy berse, Begliň aýdy Bäwul var, Baýlyň ogly var, Gurbangeli Kakamyň ady goýulan Hedretjan var, Muradyň oguljugy Necepjan var. Bular hemmesi hem Aydym Tazda höwesek. Giýje unnüsü ýadaman işlerini oturup dutarka kıbilsen daňa çennem bolsa şular ýatjak hem däl şular dinlejek de oturup hem öwrenjek şular töwelemekde. Bular hem biziň sunwat ýolumyzy dowam etdirler diýip inanýas. Men özüm şu babamdan, dädemden, daýymdan öwrenenem bolsam men beýik halipalar barına Mahtumul Garliýew, Sahy Jepbarow. Yansın bilmez, yansın bilmez, Äyanın bellidir, gözüm himmati, Kölyanın bellidir. Gelip kömür dayandı, yoktur dünya kınandı, sağlığın dayandı, keryanın bellidir. Mehne Garaýew, Oradiyelli Alyasow, ine biziň estrada bagçylamyz halipa Öwedeli Tekaýew var. Men bulan hemmesiniň hem ýoluny gowgörýän, hemmesinden hem öwrenip şuma adeçen halk köpçüligine aýdyp ber. Hakdan bize devlet gelse, yılan veller oynap ülkana. Miskinler yurt kadrın bilsek tava, yürekinde hicran eyledi. Miskinler yurt kadrın bilsek tava, yürekinde hicran eyledi. Hiç kalmaz başağam. Ayıp tapıp batırdısın ağavilere ayağın eyledi. Ayıp tapıp batırdısın ağavilere ayağın eyledi. Edip bolu gelecekde de aýdars özümiz şu halipalardan öwrenen radymyzdan dogry we dürüst edip netip bolsa nesillere geçireriz. Men asyl özüm dutar başlatyp. Ýöne Öwedeli Tekaýew beýik halipamyz şoň ýolunum gowurum soň özüm tar depde de estradada da aýdymlary ýerine ýetirýän
Ondan şeýerlik şu aýdymlymyzy işlemizde dogrunar bolup maslahatlaşýar, şu taý bolup durmy, şu taý ýalňyşmy, ýa şu taý dogrumy, halipalardan gelýän zady dürüst we dogry şägirtlere geçirmeli, gaýnawlaryny ýerlikle almalymy, sesin barmaly ýeri. Onu şeýit maslahatlaşyp ondan şol hemmemiz bolýar diýemiz soň ondan şonu halk köpçüligine çykaryp halkyň içinde toydur bayramlarymyzda, çärelemizde aýdýas. Maslahatly biçilen don gysga bolmazy işýär, ýanky aýdymmazy işläp bolanmazdan soň ýanky Sapar Murat, Gurban Muratow bar, kakamyzyň agasy bolýar, bir de bagçylyk ýoluny tergi beren halipamyz özü gajakda biziň ýanymyzda sadanlarlyk edip şu halipa dinlediýär, onuň şoňam göwün ýetse onuň halk köpçüligine çykaryp şol aýdymlanmazy toýdur bayramlarda, çärelerde ýerine ýetirýär halk köpçüligine. Halipamyz öňe Tekaýewiň bir tar depde ýerrak ýerine ýetiren aýdymlar bar. Şolardan birini ýarymny aýdyp beräýin. Başlyny. Yatsa turfa hıyalından çıkarmalı, haysice mayıl olsa adamlar adamlar. Garipliğin kanı könlüm çökürmez, vay çökürmez. Ayal isle fayıl olsa adamlar adamlar, adamlar adamlar. Cezadır, cezadır. Bu dünyanın mülkünne sultanı sadır, vay gel sadır. Kısmetine kayıl olsa adamlar, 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 adamlar. Dünya yüzü ele gelse ten görünür, ten görünür. Zahirlikta yedilen işler gen görünür, vay gen görünür. Kırktan asıp ayrıl olsa adamlar, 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 adamlar. Zahanın rayın rövşenin ıtıvar etmeyin dünyanın duruşunu gel duruşun. Malkın gülü yağsa görün gülüşün gelişin. Kırkından son zahil olsa adamlar adamlar, adamlar adamlar. Sabırın gülüşün vay gülüşün, kırkından son zahir olsa adamlar adamlar, adamlar adamlar, adamlar adamlar. Sahynyň owady eýleme ýaýrar, näzli gelin mäneň diline saýrar. Orad gelin mukamy köňülle gaýnar,
sen beýik gudratsyň, ajab owadım. Elbetde biziň ussat halk bagşylarymyň ýerine ýetiren bu aýdymlary her bir insanyň kalbyna ýaşaýar. Elbetde şol halipalarymyň ýerine ýetiren üçlük dutarda aýdan aýdymlary, ýagny bagşçylyk ýoluny estrada görnüşine geçiribem. Biziň ýaşlarymyz, ussat halipalarymyz iyidi giderli halka ýetirýär. Elbetde halk bagşçylarymyň ýerine ýetiren aýdymy her bir insanyň kalbyna baqy ýaşaýar diýsek, megerem ýalňyşmasak gerek. Edýe dogany radar be söhbetdeşligimizi Begli Gurbanygelli bilen dowam etmekçi. Begli gepleşmede hoş gördük. Ine şu gün bize müdürçilik toplarymyz bilen biziň döwletli maşgalaňyzda mehmançylykda elbetde şu günün haýaňy agaňyz toyluy aýdyp berdi, siziň dördüňizden bir bagşçylyk sunugatyny dowam etdirýän ekeniňiz, ussat halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny halka ýetirýän ekeniňiz, görýäňiz mesel babaňyzdan gelýän bagşçylyk ýoluny babaňyzdan kakaňyz öwrenip kakaňyzdan siz öwrenip şeýdip arka sunugatyňyzy bir halipa şartlyk ýoluny dowam etdirýän ekeniňiz. Şu ýurdumyzda, şu medeniýet sunat ussatlarymyzda, halk bagşylarymyzda, gahrman arka dağımyzyň, hormatly prezidentimyzyň, arka dağly terdarymyzyň döredip beren mümkinçilikleri barada, şeýlede halipa şartlyk ýolu barada kelamagat gurrun berseňiz, ýani şu aýdymsat sunugatyny gelişiňiz barada. Näçe ýaşyňyzda aýdymsat sunugatyny, ýani eliňizde dutar alyp ilkinji ýerine ýetiren aýdymlaryňyz haýsy aýdymlar? Halipa şartlyk ýoluny Bahrawan arka dağly serdarymyz uly mümkinçilikler döredip berdi. Öňden gelýän bagşylyk sunugatymyzy gahrman arka dağymyz, hormatly prezidentimiz arka dağly serdarymyz gelecek nesile geçirmek üçin şu ulluhan mümkinçilikler döredip berdi. Bizim doganlar bolup gahrman arka dağymyz, hormatly prezidentimiz arka dağly serdarymyza köp sag bolsunuz aýtýas. Can sağ başlardık bolsun. Eýli bahwetli tutymly işleri rowaj alsyn. Men aýdym sasym otuny gelşim manada aýtsam, biz keçirek şu 6 ýaşlarymyzda irrak başladyk da okuw gidenem däl şomat mektebede. O 6 ýaşlarymyzda. Sebäbi biz öz gözümizi açyp gören zatlarymyzdyň aýdym saz bolup biziň öýümizde. O kakam öýde babam bagşynyň kakamyň ýanyna kän bagşylar sadanlar gelerdi. Halipamyz Öwedel Tekaýew, Nurat Tokaýew, şolar ýanky Saparmurat agamyz öz halipamyz. Bular bilen bilerek okan soňra olar kän kakamyň ýanyna gelip bir aýdym saz ederdiler öýde. Solum düştü ýürüjüp ganyň ýylyny, ýylyryň bagyny eýlemeňleme. Baksatıma güllerin bal bizim ey gülemeğleme, güllerin bal bizim ey gülemeğleme. Karanlık geri evli düğmeli, gözlerini birbirinden yövmeli. Devlerim var tarifini dimeli, hallerim var devley hanemin demel, hallerim var devley hanemin demel. Bizim şu atlary hasan bir hil görüp höweslenip şu bagşylyk sunugatyny öňgüden ümmeter berk ýapyşyp höwes edip berk çemeleşip o dowam etdirip gelýär. Yani bizim aňarymyzda ýaňy toýlaga geçdi. Halipamyz babam bagşy diýip onu kakam. Babamyň doganlary bagşy bolan. Öwedem Murat Balliýew, Sopa Balliýew diýip bolaram. Belli bagşylar bolan. Olar teçen sebitlerini ýaşapdyrlar da. Kakam gurrun berýärdi şu Öwedem Murat daim ýa-ki Sopa daim bagşydy şolar. O eller yitidi ya bir sesler, jurnal beýik sesler vardı, bir tanymal bagşylar diýip biz olar gördük. Bizim kän zat öwrendik diýip kakam aýdýar da. Şu radio ýaýlymlarda ilk ýazgylardan goýberli aýdymlar bolan onuň dinleýärse hakykatdan hem halipa bagşy bolup geçenliklerini göz ýetirýär öwedemeden. Meňim öz maşgalamda bir oglum 2 gyzym bar.
Oğlumum idimiz devam etip aydım zat etti. Oğlum esas kıydımam yankı beğulim aydım zat. Kiçtene irrak görese uğrasam olam öğrenecek. Ostan olam yani kaptan inglenip zat etti. Yankı beğulu uğradım da olam. Ona öğrettiğin zaman sözlerini atıp aytıp ber ya olam. Yani gelecekte ona da aydım zat öğretip. Şu idime devam ederler deyip anan yaz çağalım. Men esasy halipalym yankı kakam babam dailim bolsa da men esasy gaýwan halipa mene garaýyp diýsem ýalňyşmam kan diýene yankı mene garaýypyň edil özü bilen diýdarlaşmadyk bolun ýöne toý ýazgylary bolsa ýazgyda ýazylaryny diňläp gaýwan halipa tutunup mene garaýypy diňläp esas şoň ýoluny ýykyn edip aýdym aýtdym. Estrada ýollaryna da esasy tutar aýdymlara golaýrak Recep Ulugow halipa barna şu olan aýdymlaryny dinläp aýdýar estradada. Halk aýdymlary estrada görnüşine geçiribem dürüst dogry hasa bilen geçirip halkymyzyň islegine görä işläp halk köpçüligini ödülýär. Ne dogonlar bolbam köp aýdymlaryň üstüne işläp o maslahatlaşyp bir-birimiz bilen o ne döreden aýdymlanmaz bolsa bir-birimizi soraýas. Ne täzelikde halk köpçüligini ötürlük halkyň arkadaly zamanasy täze aýdym. Ne gelecekde Magtumul atamyň 300 ýyllygyna başlawym täze Praga diýip aýdym dörede ötüp nesip bolsa onunla bir maslahatlaşyp bir ýerine düşse halk köpçüligini ödürler ne diýip boldy. Ne şu taýdan artas sözümiz guru bolmady ýaly tutarda halipamy mene garaýpyň oradil ýasyň aýdan belli aýdymlarynyň bir halk aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip bereň. Başdyny.
söylüm Gökten fadilimi söylüm Rahat düştü yar minilli Gök uçurdum ey sevda bilme Karızlarlı bağları karlı senin Çok gelim giderim Yar bilinmeyin fethenim Kadimde sağlar gali gali Bunu halir yalnız zanim Bunu halir yalnız zanim Felek yaktı iltiham Kırvanın bir uğrunda dağlar Karlı senin Ine mehran vatandaşlar himmemizin bilişimi diyali ussat halipalarımızın yani Türkmenistan'ın halk bağışçıları yani bellek geçişimi diyali Mena Qarayip, Oradiyel Aliyat'ın, Taqcip Baraf'ın, Millet Təç Muradov'ın yine de bir näçe ussat halk bağışçılarımızın yerine yetiren aydımını häzirki döwürde Türkmenistan'ın halk artisti Pelwan Hamidov'ın, Parahat Şyxymov'ın Qiyas Durduýewiň yerine ýetirmegine biziň toýlarymyzda geçirilen her bir bayramçylyklaryny ýani köpçülikleýin bolup watanymyzy wasyp edýän, arkadamyzy wasyp edýän, ýurdumyzy wasyp edip güzel gyýdlamyzy wasyp edýän halk başlamyzyň yerine ýetiren aýdymlaryny iýdigi derli halka ýetirýärler. Ine şu gün Gurbany Gelifleriň döwletli maşgalatynda da ine 4 dogan bolup ýani ahal welaýatyna, şeýle-de ýurdumyzyň türlü pudoklaryna geçirilen toýlarymyzda, bayramlarymyzda doganlar bolup estrada aýdymlaryny ýa bolmasa Türkmenistan halk artisti Öwdül Tekayfyň tarda yerine ýetiren aýdymlaryny ýa bolmasa mukamçy kompozitorlarymyň şeýle-de estrada aýdymlaryny, halk aýdymlaryny yerine ýetirip halka ýetirýärler. Elbetde şolar ýaly aýdym saz sungatyndan örňeýän, aýdym saz sungatyny bir maşgaladan öýrýän her bir ýaşlamydan bugünkü gün nisil daragtynyň aýdym saz sungatyny dowam etdirip biziň körpelerimiz geçirilen ýurdumyzdaky her bir bayramçylyklarda, çärelerde iýdigderli halka ýetirýärler. Edidoganlar biräder töhfetdeşligimizi Baýly Gurbany Gelif bilen töhfetdeşlik arkaly dowam edýär. Baýly ine ýaňy agalan aýdyşy ýaly şol aýdym saz sungatyny bir iýid galyran ustad halipalarymyzyň şeýle-de öz babaňa Ýagmyr aganyň şeýle-de öz kakaňyň bir aýdym saz sungatyny şo bagşçylyk ýoluny bir dowam etdirip şolaň bir aýdymlaryny bir halka ýetirýän ekeniňizde. Tidini görýäňizmi? Diňe bir halk aýdymlary yerine ýetirýäňizmi? Ýa bolmasa estrada aýdymlaryny halka ýetirýäňizmi? Owa dogry bellek geçdiler ýaňyna. Ýörüýte bize halipa şäherlik ýoluna açyp berdinde hormatly arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, arkadagy terdarymyza
alkışymyz kän, sag bolsunmyz aýdýas. Ine diýsen zähmet çekmäne kän mümkinçilik döredilir. Biziň esasy agla we alyp barýanymyz dutar bagçylyk ýol. UNESCO-nyň maddi däl adamlaryň gymmat medeni mirasyna girildi. Biz muňa diýsen begenýäs, büýsenýäs, biziň öz gönümen öz kärimiz bolup durýar. Bu halipalardan arkama geçip gelýär. Öz halipalarymyzdan öwrenip halipa şähertlik ýoluny dowam etdirip öz şähertligimize geçirip gelýär. Tuwalamyna biziň öz maşgalamyzda, öz çağalamyzda hemmemiň kim bar, hemmesem şu bagçylyk ýoly bilen meşgullanýar. Esasan men özüm halipalaryň ýoluny dowam etdirip ahal ýolyna sakyjap baryp suwaryna uraz edýär. Ýatladan kän biziň halipalarymyz Bilmeýän Agaraýew, Uraz Nepes Döwletnazarow, Nurýady Bayramow we sadanlarymyzdan Purlaga we Milli Täsirlaty çar täçmämet kän bular. Niş halipalarň çeken zähmeti arka geçip gelýärne. Biz hem şunu öz başarnymyzdan öwrenip öz şähertimize geçirýär. Muňdaşyndan özümiz döretçilik bilen meşgullanýar we şu estrada görnüşine de geçirip halk köpçüligine ýetirýärse. Şu ýerde sözümiz gowru bolmaz, men öz döreden aýdymym. Dynharyň sözlerine denekdan ýüzlerinden dip estrada görnüşine geçiren aýdymma, şonu ýerine ýetirip beräýin. Başlana. Dutar mukaddes zadyl cennet, senmir owadan him ajap zynat, insanyň kalbyny bitirýän kanat, sayra ajap dutar ýaňlana wadym. Elbetde dutar hakyna, halk bagşylarymyz hakyna
söhbet etmek, ol halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinlemek biziň her birimizi diýsen gowandyrýar. Ustad halipalarymyzyň goluna taýran bu ajab dutarda bir halipalaň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny şunkun biziň ýaşlarymyzyň şeýde Gurban Elifleriň döwletli maşgaratynaky dogonlaryň ýerine ýetirmegine halk bagşlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymny dinlämizde bolsa ol halipalar ýeken gözüňizden geçýär. Elbetde ol halipalaň ýerine ýetiren aýdymny bugunkun ýaşlarymyzyň bir halka ýetirmegi, ol halk aýdymlaryny estrada görnüşini ýurdumyzyň dürlüp udaklaryny halipa şähertlik ýolunda dowam etdirýän her bir maşgalada da estrada görnüşini de halka ýetirýärler. Edidoganlar biräder gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly Murat Gurbangelif bilen dowam etmekçi. Murat gepleşigimizde hoş gördük. Ine ýaňy agalaňa bellek geçdi. Şol ustad halipalarymyzdan gelýän bir aýdymlaň bir inisiatorlaryny aýtdylar da. Sebäbi arka dowam bolup gelýän bu sungat barada näçe gurrun etsegem, näçe töhbet etsegem, näçe şol aýdymlar dinlesegem şonça az bolup dur. Sebäbi her bir aýdymçyň bir ýerine ýetiren öz eheňi bolýar, öz aýdyş usuly bolýar. Elbetde şolary dinlemek biziň her birimiz üçin ýakymly. Ine şu ýurdumyzda halipa şähertlik ýoluna gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz arkadagy terdarymyz giň ýol açyp berdi. Şol halipalarymyzdan gelýän aýdymy ýoýmaly bir geljekki netellere ýetirmek üçin açyp beren ýolla. Ine görýänmi şol aýdymy ýerine ýetireňizde halk aýdymda özüniň bir bokurdak gaýnawlary bolýar, jukgullulary bolýar, ýa bolmasa dutar bir 13 perdeden ibarat bolup şol her perdede de bir aýratyn bir özüniň bir saadlaşykly setini çykarýarda. Ine şular barada kelam agydy gurrun berseňiz söz sizde. Bize halipa şähertlik ýoluny giňden açyp beren hormatly arkadagy serdarymyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumlary munun beýlap rewaj alsyn. Men özüm barada aýtsam, biz özümiz 4 dogan dördümden bagşylyk etýär. Men öz doganymdan, öz dädemden, öz babamdan öwrenen bagşylyk sungatyny häzirki wagt için dowam edip gelýär. Biziň şu aýdym sada bolan höwetimiz 2010-njy ýylda Maýukly adına Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuw etdirdi. O taýda bir näçe halipalardan tälim aldyk. O halipalardan Merdan Bayramow, Uranipet Döwlet Nazarowdan Aşıklar şiveti karıgın bulur Bir tamam hepsinin Gödünün yavşası sözün bulur Küllü kurbanının sözün küllü Alyasın gelin kımı soranla sütte zemle inseyan var bir olanla Bu sonu fiyasıl bası verimle lasım kımın talvaz eder Sehdere mahal Ýolama Nurimowdan, Akmurat Çarifdan sungatyň inisiatorlaryny öwrendik. Biz öwrenen aýdym sungatynyň inisiatorlaryny häzirki wagtda öz çağalamyda, öz şähertlemide, okuwçylarymyza geçirip gelýär. Bagşylyk sungaty bu özü bir inisiator sungat. Biziň gadymdan gelýän ýolumyz Salyrsaryk ýoly, Ahal ýoly, Damana ýoly, Ýomut Göklen ýoly. Şo ýollaryň içinden men özüm Ahal ýolunyň aýdym aýdyp gelýän. Biziň halipalarymyzyň ýerine ýetirip giden aýdymlaryny özümiziň başardygymyzdan aýdym sungaty iňçe bolan soň oň içinde bir bokurdak täňdirmeler, jukgullular, şo ýagdaýlar öz halipalardan gelýän äheňini bizim özümiziň başardygymyzdan ýerine ýetirip halk köpçüligine toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirip gelýär.
dutar sungaty ol 13 perdeden ibarat. Bol her kimin ukuyuna göre şol ses başaranyna göre gaýnawlaryny yerine ýetirip gelýär. Menem öz agalamdan, öz halipalamdan öwrenen aýdymlarymdan meni garap yerine ýetirip giden aýdymlaryndan öz başarnymdan menem birini yerine ýetirip beren. Başdyna. Bağlarını bağlarma kare ni öldürür amasın Abedevler mücrüve çalar Abedevler mücrüve çalar Sampanne peydağı gelir Tavun takılır dağları Beyit pervazir Aha! Yatar böyle yatar yiğitlerle sağdan atar Rabbi yenler beni tutar son kufa payı Ayet bedir budur işim Ayet bedir budur işim Beyamesin fearmısın Ağda kontu benim başıma Dua kılfayı Ahım el yar Ağda kontu benim başıma Dua kılfayı Son kufa payı İyi vatandaşlar. Bir de derse koytuşumdu. Ne toylu kurban geldi fan qıydı. Navat kurban geldi va bilen devam ediyor. Ene navat ahal vilayetining qaqı etrafının
Anna Qarayf adyndaky 5-nji orta mekdebiniň 9-njy sınıf okuwçysy. Elbetde şol mektepde okap ýörkäde şu öz qaqatynyň aýdym gotunu şeýlede sahna keşiplerini jananyryp ýa bolmasa qaqatynyň medeniýet öýüne folklor topory bar. Şo folklor toporyna da bir aýdym bir näçe bayramçylyklarymyzda gatnaşyp watanymyzyň ötüşine öz goşundyny goşýan ine Nawat diýmet. Nawat gepleşmede hoş borduk. Ýani qaqaňy bellek geçdi. Sizin şol qaqaňyň bir aýdym gotunu şeýlede bir sahna keşiplerini ýerine ýetirip çykyş etýäniňiz barada kelamagy aýdyp geçdi. Ine siz görýäňizmi? Şu aýdym sungatyny dutarda aýdym aýdmagy ýa estrada aýdymlaryny ýerine ýetirmegi gowhalaýaňyzmy ýa bolmasa qaqaňyz ýa artist bolmany. Ýani sahna keşifini janlandyrmak üçin has ýakyn, haýsy ýakyn. Şolar barada kelamagy gurrun berseňiz. Hawa sizin hem bellek geçişiňiz ýaly Mehriban arkadagly serdarymyz bize şu mümkinçilikleri döredip berdi. Biz ýaşlara şular ýaly mümkinçilikleri döredip beren üçin Gahrman arkadagymda hem hormatly prezident bize arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys. Men her soraşyňyz ýaly ikisinem hem gowurýan. Ýöne esasy herki qaqamyň ýolunda dowam etdirmegi halaýan. Atakes oğlu halal diýilýär. Öz qaqamyň ýolundan, ýagny dädeleriň, atamyň ýolundan başçylyk ýolyny has özüme ýakyn görýän. Mundan başga hem men başçylyk ýolundan başga da aktyorçylyk bilen meşgullanýarym. Artist olmanam özüme ýakyn görýän hasam. Sahna keşiplerine de gerek wagtynda gatnaşan şolar ýaly. Ana siz sahna keşibinen bir janlandyrman gowurýan ekeniňizde sebäp görýänmi? Qaqaňyzyň ýoluny dowam etdirip, hem sahnada keşipler janlandyryp, hem bagçylyk ýoluny dowam etmäni gowurýan ekeniňizde. Dädeleriň hem diýişýäli, men hem şu ýoly 5-6 ýaşymda başladym. Qaqam öwretdi. Şuma adam izin dowam etdirip gelýän, halipa başlamyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirmeli bolany käbir ýerlerde bolmaýan ýerine qaqam şeýle diýär. Söz bilen sözüň renki bolýar. Şol söz bilen sözüň renkini dogruja saýlap bilseň şu aýdymyň dol ýerine ýetdidir diýip bellek geçerdi. Men hem qaqamyň berýän öwtleriniň owur alyp ýerine ýetirýän. Mendiňe bir halk aýdymlaryny däl doganlar berdiği walaryň hem aýdymlaryndan ýanyma aýdymlaryndan qaqam bilen toýlarda çykyş edip gelýän. Biz ýaşlara halipa şahartlyk ýoluny açyp beren hormatly prezidentimize şeýle hem arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys. Jan sag ömrü uzak bolsun we ýyl ýurt bähwitli tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Sözümiz gowru bolmaz ýaly bel qaqam bilen şu doganlar berdiği walaryň aýtýan saýra duktar aýdymyny başardygymdan ýerine ýetirip bereýim. Başsyny Nelik ovazyna şirin mukamı
sözümüzün ahyrına Medine Sanat ustatlary bir arzuwlaňydan bir eşdäýsek. Bize şu eşretli zamanan döredip beren, halipa şagirtlik görünü açıp beren, gahrman arka dağımızın, hormatly prezidentimizin, arka dağıl serdarımızın, zany sag bolsun, ömrü uzun bolsun, il yurt bähbetli tutjan tutumlary rewaj alsyn. Sözümüň ahyryna nartaç, ýene sözümüz guru bolmaz ýaly, halipamyz özel tekafyň ýene bir aýdymyny aýdyp bereýin. Başdyna. Senne bar ihlasım, kalbim, yüreğim. Senne bar ihlasım, kalbim, yüreğim. Baştan mehrem hemra bolan dostum sen. Sen bilen asıllar sayım çöreğim. Kış günüm yad eylep gülün dostum sen. Sen bilen asıllı çayım çöreğim, kış günüm yad eylep gülün dostum sen. Ay, sen bilen bir kuşap merden bilimi, uvanurdum görür gözüm ilimi. Sen bilen ansırdım aydım yolumu, ülkemin şuğlasın falan dostum sen. Sen bilen ansırdım aydım yolumu, ülkemin şuğlasın falan dostum sen. Zekinem dönü almada, sen bilen zekinem dönü almada, yaltalık gün olup gitti gelmede. Sen bilen ursaya sahim yılmada, her işte kemayet kılan dostum sen. Sen bilen ursaya sahim yılmada, her işte kemayet kılan dostum sen. Ay, sebep versen bayramıma, toyama, bak kuşun onurdun mehrem öyeme. Dostum ümid emel ömrüm boyuna, halal zahmet adın alan dostum sen. Dostum ümid emel ömrüm boyuna, halal zahmet adın alan dostum sen. Halal zahmet adın alan dostum sen. Her işte kemayet kılan dostum sen. Bize halipa şähertlik ýoluny giňden açyp beren gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimize, arkadagy serdarymyza köp sag bolsunmyz aýtýar. Jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri mundan beýlem rewaj alsyn. Sözüň ahyryna da halk bagşylamynyň ýerine ýetirip giden aýdymlaryndan birini ýerine ýetip beren. Başdyna.
bilmedi, tünden yol üstökünler aşmadı. Yoluna hayallerden çeşmeti aylar bakıdırla yolunu bedeldi. Motorla pililer, tukkunler, maneviler. Kavunun yaşıdır sadililer. Var belanın payı boy bıdır. Şeker bulgurda balfeni Ramsık bilen açılan bir tadın gülfeni de bilen hanım tayo bu bedeldi Mantumlu hakkın fırıngılli de İşlerim sodum yalan dönüde Ahirli yağmurlu garip bir çerenin payı oy bıdır. O garip bir çerenin payı ya Allah'ım garip bir çerenin payı uygun Bize halipe şähertlik ýolunu açyp beren hormatly arkadaşymyň, hormatly prezidentimizin, arkadagly erdarymyň jany sag bolsun, il ýurt bähwetli alyp barýan işleri rowaj alsyn. Ine menem şu taýda mukamçy kompozitorlarymyň döreden aýdymlarynyň estrada görnüşini birini ýerine ýetirip berýär. Başdyna. Dara kakıyı göl bitirir
Hormatly arkadağımyza, hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Halipa şähertlik ýolun dowam etmäne mümkinçilik öredip berdi. Janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il bähbit tutýan tutumly işler rowaç alsyn. Öz halipalarymyzdan miras halan Türkmen halk haýdymlarymyz we toýlarda, bayramlarda ýerine ýetiren şondan birini ýerine ýetip beräýin. Başdyna. Bağlar gidenin alfaveti hadma qammat yağşadara qammat yağşadara hey günah tamul qadar verenin köp bolsaydı hümmet yağşadara hümmet yağşadara Hürmet yaşım kaynetsin tüdünden Kalimunu sancara salar gönlün Gel gönlün Kaynamat bolup gelip aydın tüdünden Dinemin kurbanına yenit yaşadır Yenit yaşadır Taşlar yetişenin dost olup dostundan yar fırınlarından vaya fırınlarından Allah'ını unutup yalan sözlerden vaya Sen tofun yaşanın Arvut yaşadar Arvut yaşadar Yalancının bolmaz altı iman altı iman Hey bir yat yere varsan almaz imani Türkümün ölüyle vatan yaşadır Vatan yaşadır Vatan yaşadır O gelin yaşadır Bir yat yere varsan almaz mimani Türkümün ölüyle leylu yar Vatan yaşadır Merhban Medine Sont ustatlary şu Gurbanyýyllyklaryň döwletli maşgalatyndan örüňeýän ähli Medine Sont ustatlarymyza, ýaşlarymyza, sizin ähliňizde
beren gurunlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalyp beren saatlaryňyz üçin siziň ähliňizde köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik, bagtyarlyk, höküm sürmegini, her bir ýurdumyzda aýdýan hoşa wadyňyzyň belentden belente ýanglanmagyny tüýsürekden arzu edýärin. Mehran watandaşlar, ine şu gün size ýetirmek dilen aýdym saatly söhbetli görüşlerimiz şulardan ibarat. Biziň taýarlan gepleşigimiz siziň göňüňizi yarandyr diýip umyt edýär. Bize halipa şähertlik ýoluny açyp beren, halipalarymyzy ýatlamany ähli şertleri döredip beren, soňgatymyzyň haqqy gonary, gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimize, arkadagly serdarmyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadamyzyň, hormatly prezidentimizin, arkadagly serdarmyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurtbähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň elmydamy rowajlyga wetlenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her biriňizde arzuwlap, sunugat dowama tatly gepleşigimizi geçirip gutarýar. Ýene diýelimde duşýan çaqda gaman oturuň edidileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.